Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurtda 2022-nji ýylyň 12-nji martynda geçirilen prezident saýlawlaryna ýokary döwlet wezipesini dalaş eden bäsdeşi Mara welaýatynyň häkiminiň orunmasary Agajan Bekmuradow wezipesinden boşatdy. Bu barada Türkmen Nokat News neşri Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine salgylanyp habar berýär. Döwlet medeniýet häkimiň orunmasarynyň işde goý beren düýpli kemçilikler üçin wezipesinden boşadylyny aýdýar. Ýöne düýpli kemçilikler aýdyňlaşdyrylmaýar. Prezident Berdimuhammedow 25-nji oktýabrda welaýat häkimler bilen sanyny ulgam arkaly geçiren iş maslahatyna ýurdun dürli sebitlerine şol sanyny Mara welaýatynyň Oguzhan wekil wazyr we Murgap etraplaryna paýtýymynyň deputleriniň pesdigini aýtdy. İş maslahatynyň ýa-ni döwlet medeniýeti Marynyň welaýat häkiminiň orunmasary Agajan Bekmuradowyň wezipesinden boşadylyny habar berdi. Bekmuradow Türkmenistanyň möhletiniň geçirilen soňky prezident saýlawlaryna ýokary döwlet wezipesine dalaş etdi. Onuň dalaşgärligi ulan edilenine gynanýan halda görkezlen suraty garaşsyz media serişdelerine giňden paýlaşyldy. Türkmenistanyň Merkez Saýlaw Komitetiniň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 40 ýaşly ogly öňkü vice-premier Serdar Berdimuhammedow 70,97 götürüm ses bilen ýeňi jyglan eden saýlawlaryna sesleriň 7,20 götürüm Bekmuradowyň paýyna düşdi. Sesleriň 11,9 götürüm saýlawlarda çykyş eden beýle kıvırdalaşgaryň Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň prorektory Hydyr Nunaýewiň paýyna düşipdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlar we adam hukuklary boýunça idarasy saýlaw ulgamyny kämilleşdirmek babatda mundan ozal Türkmenistana berilen teklipnamalaryň berjay edilmeýändigini aýdyp soňky prezident saýlawlaryna synçy missiýasyny ýebermedi. Türkmenistanda geçirilen saýlawlar awraýly halkara guramalar tarapyndan azat we adalatly hasaplanmaýar. Ýa-da Türkmenistanyň öňkü prezidenti Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 11-nji fevralda Halk Maslahatynyň nowatdan daşary mejlisini geçirip döwlet dolandyrmakda ýaşlara ýol bermek makul hasaplaýanyny aýtdy we özüniň prezident wezipesinden çekiljekdigini işaret etdi. Munyň ýa-ni Türkmenistanyň mejlisi 12-nji martda möhletiniň prezident saýlawlarynyň geçiriljekdigini oglan etdi. Saýlaw mövsüminiň dowamyna Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun dürli sebitlerine häkimetleriň raýatlardan Serdar Berdimuhammedowa ses bermegi talap edenliklerini habar berdiler. Merkez Saýlaw Komiteti 9 dalaşgaryň gatnaşan saýlawlarynyň bäsdeşlik esasyna aýdyň we adalatly geçirilendigini oglan etdi. Mara welaýatynyň häkiminiň orunmasary bolan Bekmuradow soňky saýlawlarda Berdimuhammedow bilen bäsdeşen dalaşgaryň arasyna iň ýokary wezipesi bolan raýatlaryň biri boldy. 19-njy martda kasam kabul edip ýokary döwlet wezipesine girişen Serdar Berdimuhammedow döwlet media serişdelerine arkadagy Serdar öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bolsa gahrman arkadagy atlandyrylýar. Prezident wezipesini terk edip Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy wezipesine galan Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun syýasy sahnasyna henizem işçiň rol oýnaýar. Döwlet telewizionyasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň sebitleri amalaşdyrýan saparlaryny, onuň gatnaşýan açylış dawralaryny we ýokary wezipeli döwlet adamlary bilen geçirýän mejlislerini görkezýär. Türkmenistanyň döwlet başlygynyň wezipesiniň Gurbanuly Berdimuhammedowdan Serdar Berdimuhammedowa geçirilmegi bilen Postsovet Merkez Aziýada ilkinji gezek häkimiýet atadan oglu geçirildi. Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine girişmeginiň ýa-ni iýun aýyna oglu Kerim Gulu bilen Mukaddes Mekke we Medine şäherlerine ziyaret etdi. Mara welaýatynyň Bayramaly şäheriniň merkezi bazary 3 gün bäri ýapyk bolmagynda galýar. Bazar administrasiýasy munyň sebäpleri barada resmi düşündürüş bermese-de, bu ýerde söwda edýän telekeçiler muny Aşgabatdan welaýata şol sanda söwda nokodyna barlygçylaryň gelendigi bilen düşündürýärler. Azatlyk radiosynyň Twitter'däki habarçysynyň 27-nji oktýabrda beren maglumatyna görä, polisiýa işgärleri, söwdegärleri we aljylary bazara goý bermeýärler. 25-nji oktýabrdan bäri polisiýa işgärleri bazara hiç kimi goý bermeýär. Olar bu hepde bazarda söwda etmegiň gadagyndygyny aýdýarlar. Söwdegärler bazaryň içinde gaçyp işlejek boldular. Ýöne bu başa barmady. Söwda etmek üçin bazara baran adamlar hem ýzyna gaýtmaly boldular. Dip ýagdaýdan habarly Bayramaly telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Bazarda söwda edýän telekeçileriň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, bazaryň ýapyljakdygy barada öňünden hiç ýyly duýduruş berilmedi. Şeýle-de bazar administrasiýasy söwda nokodynyň näçe wagt ýapyk durjakdygy, ýapylmagynyň sebäpleri barada hem hiç ýyly maglumat ýa düşündürüş bermeýärler.
Bazar resmiýetleri ikiçe gürrüňlerde sewdan okudynyň yapylmagynyň sebäplerini Aşgabatdan vilayaty şolsanda sewdan okudyna barlykçylaryň gelenligi bilen düşündirýärler. Diýip efirde atlandyrylmasızlygyny soran başga bir telekeçi aýtdy. Telekeçiler bazar resmiýetlerine salgylanyp barlykçylaryň gelmeginiň sebäbi barada iki sany teoriýanyň orta atylýandygyny aýdýarlar. Bularyň biri bazarlardaky kafeleriň beýlekisi polisiýa işgärleriniň üstünden edilen şikaýetler bilen baglanyşykly. Bazardaky kafelerde bir näçe gün öňkü bisirilen naharlaryň gyzdyrylyp halka hudurlanýandygy, olar iýen käbir adamlaryň hastaxana düşendigi we olaryň kafeleryň üstünden arda ýazandygy barada maglumatlary bar. Mundan başga-da bazardaky polisiýa işgärleriniň durly bahanalary bilen sewdugärlerden we bazara gelýän adamlardan pul toplaýandygy, pul bermeýänlere çilim çekýändygy, nasatýandygy ýa-da ýanynda hapa kagazlaryň kändigini aýdyp olara jerime ýazýandygy ýa-da olary polisiýa bölümine alyp gidýändygy barada maglumatlar hem bar. Köp adam bu polisiýalaryň üstünden arza ýazyp prokuratura tapşyrypdyr. Diýip Bayramalyly telekeçi aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada Bayramalynyň merkezi bazaryndan, häkimliginden we polisiýa bölümünden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Türkmen häkimiýetleri ýurduň dürli sewitlerindäki edara kärhanalarda, durmuş maksatly deshalarda, şol sanda bazarlarda wagtal barlyklary geçirip, habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä işleriň talaba laýyk alınıp barlyşyny we biýdüdünçülükleri derňeýärler. Ýöne habarçylarymyz bu barlyklaryň köplenç oňy netijesiniň bolmaýandygyny, sewda nokatlarynda barlygy geçirýän häkimiýet wekilleriniň para bilen kemçiliklere göz yummagy ýaly wakalaryň köp bolýandygyny aýdýarlar. Şu hepdäniň başynda mardak habarçylarymyz welaýatyň polisiýa müdürliginiň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň işgärleriniň durmuş maksatly deshalary, hojalyk jaýlaryna we hususy eýçilikdäki dukanlara aýlanyp ýangyn döredip biljek enjamlary barlaýandygyny habar berdiler. Şonda habarçylarymyz barlykçylaryň kemçiliklere göz yummak üçin her edaradan adından 400-500 manat para soraýandygyny hem aýtdylar. Türkmenistan korrupsiýa boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda pes orunlary eýleýär. Transparency International guramasynyň 2021-nji ýyldaky korrupsiýa garaýyş indeksinde Türkmenistan 180 ýurduň arasynda 165-nji oruny eýledi. Mary şäheriniň ýaşaýjy Süleyman Bayrameldiýew bir näçe aýla polisiýa tarapyndan ýzyderli soragy çekilmek, ýenjilmek ýaly tümlerden soň konfiskasiýa edilen awtoulogyny we telefonuny ýzyna almagy başardy. Bayrameldiýew bir näçe aý ozal hiç ýyly düzün bozmazdan ýol polisiýasy tarapyndan saklananda para tölemekden düýpden 100 euron soň yerli kanun goruş edaralaryň ýzyderli batyşyna tezi bar bolupdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Ahmet Rahmanowyň sözlerine görä, Süleyman Bayrameldiýew 25-nji oktýabrda gije saat 3-de boşadyldy. Oňa konfiskasiýa edilen ulogy we telefonu gaýtarylyp berildi. Ýöne häkimet işgärlerine garşy hiç ýyly arzasynyň ýokdugy barada beýanat ýazmagy mejbur boldy. Blogçy Farhat Durdiýew bu barada azatlygy 27-nji oktýabrda şeýle gurrun berdi. Saat 3'te goýberdiler, saat 4'te maşinini, telefonlaryny gaýtaryp berdiler. Hatta vilayat prokuraturaya barıp hiç kili näme bolmanlygy hakynda şondan düşündiriş aldy. Mar vilayatynyň pagondaky edaralary, hukuk işgärleri hiç kili maňa baskyn şu saatdan soň eden ýoklar dep düşündiriş ýazdyryp aldylar. Azatlyk Mar vilayatynyň prokuraturasynyň özünden resmi düşündiriş alyp bilmedi. Süleyman Bayrameldiýewiň garyndaşlarynyň sözlerine görä, ýazarlamalar tomusda. Ol özüni saklan polisiýa işgärlerine para vermekden ýüze vurup, hak hukuklaryny goramaga çalyşan soň başlanypdyr. Şondan soň ol döwlet edaralary, şol sanda milli howpsuzlyk edaralarynyň işgärleri tarapyndan ýazarlamalara duçar bolupdyr. Bayrameldiýewiň 24-nji oktýabrda Nowat aktusylygy barada video habaryny çap eden Farhat Durdiýewiň sözlerine görä, Süleyman Bayrameldiýewiň 3 aýyň dowamında ençemedik öýünden ýa-da köçeden zor bilen alınıp gidilipdir we her gezek rehimsiz ýenjilipdir we iňňän agyr kemsitmelere, gynamalara tezi bar edilipdir. Onuň saglygyna uly ziýan ýetirilipdir. Blogçy Farhat Durdiýew Bayrameldiýewiň alınıp gaçylmagy we ýenjilmegi baradaky videonyň YouTube'da peýda bolmagyndan soň derrew çykarylandygyny belleýär. Türkmenistanyň Mar vilayatynyň Mar şäheriniň ýaşaýjysy Bayrameldiýew Süleyman şol özü gaý saklanda gaýda özüniň hak hukugyny talap eden üçin
5 dolara tölemeli yankı vizatkany parany bermenligi üçin muny saklaýarlar we ondan soňra içeri galyp 3 aýlap muny ezip her 15 günden 20 günden nemetýärler. Ondan soň telefonlaryny alýarlar elinden, soň maşynyny konfiskowat edýärler. Emme zaten edip en soňam bize yüz tuttu. Şonuň aýaly yüz tutandan soňam bizem videolaryny çykardyk. Edil videolarda görüşüňiz ýaly. Habarlara çıkaranımızdan soň şol gece, şol video çıkan gece saat 3'te muny goýberýärler, saat 4'te de maşynyny telefonlaryndan berýärler. Indem gaýdyp muňa issat diýilen oklar sebäbi öz hakkyny talap etdi we soňunda da nämetde öz ýeňişini gazandy, öz azatlygyna çykdy bizim bu watandaşymız. YouTube videosunda iki adam özlerine garşylyk görkezýän Bayramgildiýewi tekläp zor bilen ulogy saljak bolýar. Bolup geçen zatlaryň hemmesi yetip gelen dostunyň awto ulogundaky kamerasyna ýazga alınıpdyr. Farhat Durdiýewiň sözlerine görä, Süleyman Bayramgildiýew garyndaşlaryna jaň edip ýagdaýy habar bermegi başarypdyr. Bir dostu ýanyna baranda onu eýän polisiýa awto uloguny ýüklemäge tynançyk edilipdir. Dostu kömek etjek bolanda Süleymany tutuk eden adamlar onu zor bilen galdyryp ulogyň içine atypdyr. Zor bilen tutuk edilende Süleymanyň killesine urulup şikayet etipdir. Türkmenistanda häkimetleriň eden etdiligi giňden ýaýran. Kanun goraja edarlaryň wekilleri ıhtiýarlyklaryndan hyýanatçylykly peýdalanýarlar we açyk para alýarlar. Ýylaty berk gödökçilik, korrupsiýa raýatlaryň kanuny hukuklarynyň we azatlyklarynyň gödök depelenmegi, häkimet guruluşlarynyň dürli derejelerindäki izigderli basışlar derarly raýatlar özlerini goramak üçin ýol görmeýärler. Süleyman Bayramgildiýewiň ýagdaýy oňy netije beren köp bolmadyk misallaryň biridir. Dürli ýyllarda öz hukuklaryny talap eden Türkmenistanlylaryň ençemesi tutuk edildi we zor bilen ýitirim edildi. Olaryň arasynda polisiýanyň eden etdiligine garşy durmagy tynanşan Mansur Mingelow, studentleriň problemlaryna häkimetleriň ünsüni çekmäge tynanşan Ömruzok Omarguliýew, sağlyk işgärleri baradaky bir kanunçylyk we medisin ulgumyndaky korrupsiýa barada habar beren Lukman Hursunay Ismatullaýew bar.